Hemmäňe salam. Bugünkü düşündürjek temam hakyky sanlar. Hakyky sanlara geçmezden ozal belli bir derejede köplükler barada maglumat bermekçi. Köplükler aslında Türkmen orta mektep temalarında geçilen tema däl. Emma eger daşlar ýurtda zatda universitetlerde okuyan olsaňyz ýa-da okujak bolsaňyz köplençe öňüňizden çykjak mesele. Biziň hem soňky geçjek temalarymyzda funksiyada ya da denglemelerin köklerini tapanmamızda bu köplükler öňümizden çykyp biler. Türkmençe köplük diýle eger Rusça okuyan olsaňyz множество bolup gitýär. İnglisçe sets, Türkçede de kümeler. Inni şu wagt içinde men size natural sanlary, bitin sanlar, rasyonal sanlar düşündüripdim ve şu ýerde belli bir simbollar görkezipdim. N, Z, Q şeklinde. Inni men şu natural sanlary bir köplük dip adlandyrýan ve şu köplüge bir ad berýän adam ine şu natural sanlar köplügi dip n harpy bilen belleýän. Indi umum manida alanmada köplük näme diýmek? Köplük belli bir elementler öz içine alan bir topluluk ýalyk manida. Mysal üçin şu ýerde bir köplüge mysal berilen ýylyň pasyllary şeklinde. Ýylyň pasyllary A köplügi bilen adlandyran ýagdaýymyzda pasyllary näme girýär? Gyş, ýaz, tomuz, güz girýär. Inni başga näme mysal berip bileriz? Meselem bir klasyň okuwçysy. Näçinji klas? 10-njy A klas diýeli. 10-njy A klas bir köplügiň ady bolsa, içindäki okuwçylar şo köplügiň elementleri bolup gitdi. Ýa-da bir maşgala alan ýagdaýymyzda maşgala bir köplük diýsek, içindäki elementler ejek, kaka we çağılar dip alyp bileriz. Başga da köp mysallar bilen başga da köp mysallar berip bileriz. Indi matematikada köplükler köplenç biz sanlary görkezmek üçin ulanýas. Mesela natural sanlar köplüginiň elementleri nämelerdi? Noldan uly bütün poложительный sanlar natural sanlar köplügi dip adlandyrýardyk. Eger отрицательный sanlar içine giren ýagdaýynda onu biz bütün sanlar köplügi dip adlandyrýardyk. Ondan soň bölek sanlar eger içine giren ýagdaýynda rasyonal sanlardy. Indi şu ýerde ýene birje düşündirmeli, aýdyp geçmeli zadym irrasyonal sanlar. Ýadyňyzda düşen olsa, onluk drop düşündürenimde periodik onluk droplar bardy, gaýtalanýan. Şol periodik onluk droplar men onluk drop şeklinde ýazyp bilmeýänim üçin olar irrasyonal bölege girip gitdi. Indi köplüklere degişli bir näçe simbollar bar. Eger köplükler bilen işleşen bolsaň hökmen öňüňizden çykandyr ýa-da çykar. Has kiňişlen eger bu temany düşündürmem isleýän bolsaňyz habarlaşyp bilersiňiz. Men diňe şu wagt tanyşlyk hökmünde geçip soň beýleki temalara dowam etmekçi. Köplükleriň diňe nämedigini düşündürip geçmekçi we belli şu simbollaryň manylaryny düşündürip geçmekçi. Köplükleriň üstünde edilýän amallary entek girmek niýetim ýok. Eger mätäçlik duýan bolsaňyz, düşünmen bir kösençlik çekýän bolsaňyz, olaram video düşürüp bilerin. Ýöne şu wagtlykça planym soňky temalara dowam etmek. Inni köplükdäki ulanylýan simbollary şu ýerde aýdyp geçeýin. Birinji Rusça E harpyna meňdeş simbol degişli manyny berýär. Ýagny şundan öňkü gelýän elementim soňky gelýän köplüge degişli diýen manyny berýär. Mysal üçin men ýazan ýagdaýymda x şu ýerden ýazaly x element A. Bu näme diýmek? X diýen zadym A köplüginiň elementi başgaça x A köplügine degişli diýen manyny berýär. İkinji simbolum degişli däldir. Degişlidir diýen simboluň ýerine degişli däldir ulansam, onu x A köplüginiň elementi däl diýen manyny berýär. Indiki simbolum birleşim diýen manyny berýär. Onu koşmak ýaly düşünseňiz bolar. Bu simbolum kesişen, yani iki köplügiň kesişimi manyny berýär. Bu simbol boş köplük. Yani eger köplügiň içinde hiç element ýok bolsa, onda şu simbol bilen görkezilýär ýa-da boş köplük diýilýär. Ondan soňky
Simbolum bölek köplük. Haçanda bir köplüğün içinde başka bir kiçik köplük yerleşen ýagdaýynda şu kiçik köplük ulu köplüğün bölek köplüği bolýar. Ondan soňky gelen simbolum köplüğün doldurgucu diýilýär. Ondan soňky ne demek sany, yani A köplüğün näçe sany elementi bar diýen many gelýär. Iň soňkymyzam tapawut, yani A köplüğünden B köplüğü aýyrmak diýip düşünseňiz bolar. Bu simbollar hemme dilde şowur ýagdaýda ulanylýar, ýöne atlandyrışlar ütküçük bolup biler. Indi köplükler nähilek ýagdaýda görkezilýär. Soňu bilen biz funksiýalarda, zatlarda görkezjek bolsak, bu görkeziş usullaryň käbirlerini ulanmaly bolar. Mysal üçin biz diýdik, pasyllar. Men pasyllar köplügini, pasıllary men A köplügi diýip alan ýagdaýymda şu ýagdaýda görkezip bilen. A deňdir uly ýaýymyň içinde haýsy pasyllar bar bolsa, hemmesini ýeke-ýekeden ýazýan. Kış, yaz, tomuz, güz şeklinde. Bu birinci metod. İkinci metodum diagram usulü bolýar. Diagram usulunda haýsy bir figura çizip, mesela men bärde tegelek çizip, içine elementlerimi yerleştirdim. Daşyna da köplüğümün adyny goýdum. Üçüncü usul açıklap yazmak usulü bir zat bolýar. Yani A deňdir x. Bu yerdeki x'im ulu x. Yani x ýyzyndanam x'in näme bardy maglumat berýän. X ýylyň pasyllary. Bu x'in ýerine gyşam gelip bilýär, ýazam bolýar, bu tomuzam güýdem hemme. Ýagny x'in alyp biljek bahalaryny nämedigini men aýratyn açyklap ýazýan. Köplüge degişli düşündürjek zatlam häzirlikçe şundan ibaret. Eger ýaňam aýdyşym ýaly, eger köplükde amallary düşünmek isleýän bolsaňyz, bular has köp universitetlerde gerekli bolýan üçin orta mektebe degişli bolan üçin geçmekçi. Ýöne eger gerekli bolan ýagdaýynda habarlaşyp bilersiňiz, men video düşürüp düşündirip bilerim.